Salamu aleyküm mehriban dinleyicilerim. Men bu goşgyny durmuşdan alınan özümün bir şayat bolan wakam ýatasyna ýazdym. Dinleýän mehribanlar şeýle okap bereýin. Goşgyň ady ýolçuluk. Öýden çykdym, iş diýip, gidip barýan ýol alyp. Ýol gyrada bir çaga otyr, izini salyp. Göz jagada göz ýaşly, aglaýar ol çagajyk. Elini iki barmak gatak galan çörejik. Yürek bağrım paralap, bardım onun yanına, görüp çağan ýagdaýat gyýylypdy halyna. Näme boldy aýtjygym? Ne tukat halyň seniň, belki çäre taparyn kömegim deger meniň. Diýwaýdan sözlerime. Beter aglap başlady, meňem bağrım paralap gözlerime ýaşlady. Kakıştırıp üst başın. Soradım öýlerini, hälim aglap otyr, ol kolap gözlerini. Biraz aglap bolan soň, köşeşdi adadyk, gözlerime seredip dillenip ol çağadyk. Diýdi biziň öýmiz ýok. Öýden kowdy kakamyz, inni ejem kimit ýolla geçýär günümiz. Hany onu aýtjygym, diýdim ejem ýerede, neçün buradan aglap otyursun ýol gyrada, diýdi ejem ir bilen. Sürme çalyp gaşyna, gitdi gelerin diýip minip barýat maşyna. Şondan bäri otyurun. Aş suwsuz ýol gyrada, häzir bolla gelen ok bilmen ejem ýerede. Döňüp galdym yerimde. Eşitip çağan sözlerin, biraz özüm gelip soraşdyrdım öýlerin. Ahiri ondan bundan İdep öýlerin tapdym, bäs gelem o gaharma batly kapysyny tapdym. Hiç ýeri ses bolman soň, açdym öýüň kapysyn, serhoş ýagdaýda ýatan gördüm oglan kakasyn. Daşynda boş şüýşeler, özüni bilmän harlap, ýatyr serinden gitip käte bir zatlar gürläp. Ýene çykdym ýylyma, gördüm onuň goňşusyn, salamlaşyp soradym oglanjygyň ejesin. Meniň beren soragymy, goňşusy sallap başyn, diýdi oglum bu gelin harlady öz ýollaşyn. Başga birini tapypdyr. Oglanjygyň ejesi, haramişe baş goşup öýe gelmez giýjeti. Etýän işlerin bilip, äri şu hala düşdi, neýlesin ol biçäre ahir gelininden geçdi. Inni çem gelen ýere, taşlap gitdi ogluny, anha oglum sebäbi geliniň öýden kowlany. Mudan geliniň küýsegi, gözler pullu gujagy, şeýdip şeytana uyup ýumurdy bir gojagy. Diýdi de ol goňşusy, alyp galdy çağany, fel adan gelinler unutýan Allahny. Şeýdip hosarlaryň, ýüzün ýere salýaňyz, köçädiňmi üçin çağany dogurýaňyz. Bu günäsiz çağalan, ahir tutar elbette, ey namussuz gelinler azap bar ahiriyette. Baka varan günüňiz, sizi hemmeler tanar, çağrı diýer teliňiz. Dogly hodunla yanar. Dinleýäniňiz üçin sag bolun mehriban adamlar.